Salam hormatly vatandaşlar. Hoş geldiniz bizim DBT platformasının kanallarına. Yeni de sizin bilen biz DBT Topor'un vekilleri. Şu gün 2024 yılın 13. fevralı heplerinin seçilme günü. Şu günkü bizim duşumuzun teması sorular ve cevaplar. Serdar Bağvan hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hormatly vatandaşlar, ine şu temamıza başlamak pardon. Biz Türkmenistan'ın gelen bir kısan videoları ve Türkmenistan'ın gelen gıysa maglumatları size aydary. Ine şoň üçin ine birinji maglumat Türkmenistan'ın gelen habarlar. Türkmenistan'a pul yok. Türkmenistan'a hükümetine Türkmenistan hükümetine pul yok. Türkmenistan hükümeti ul kıyısa girdi. Gurwan ul nämetçegini bilen ok. Ýewropadan pul berilen ok. Hem yerden ýanky kart aljak bolup bardy. Öňkü bermesen kart berjek. Dilli ýanky Dubayda, Katarda, Singapurda we beýleki Hytaýda, Rossiýada, Türkiýede hemme döwletlerde inni bu adam Gurbanly diýen bir özüne arkadaglaqamly öz tohumynyň millilidir. Nämetçigini bilmän adamlary ýanky hökümet gurumasynyň vekillerini ýanky ýolbaşçylaryny gysyp halk galmasyn, halka seredip durun, halk üşmesin, halkyň halk hal ýagdaý durmuş boýunça gürlemesin zat diýip bir topor gadagan görkezmeleri öýüri gelip berýär. Saat 4'te turya, atxanasyna barýa, at çapýa, keypini höşlediýär. Soňam jaň edip ýanky vilayatlary, ministrler gysyp adamlar üşmesin. Biz bir zat tapas pul ýok diýär göni. Gelin şu maglumatlary biz derňek geçelim. Birinji bilen men size bir video görkezjek bolýam. Hormatly vatandaşlar, Türkmenistanyna bazalaryň ýagdaýy boýunça. Ine häzir biz görürüz. Men size bir video görkezýän. Türkmenistan'dan gelen video. Ýogolatan bazar şunu. Münsep sedin, hormatly vatandaşlar. Görüşüňiz ýaly vatandaşlar, köp adam ýokdur bazarlarda. Häzir ikinji videoňy görkezýän size. Bir minut. Ine şu ýaly ýanky maglumatlar geldi. Satyjylar bahalary pesilip bilen oksa köp zat daşyndan gelýär. Yerine diňe tamatlar we birnäçe göýönümler galan daşyndan gelýär. Oň bahady pesilip bilen oklar. Mu ýanky polis gullukları we beýlek gulluklar talap edýär satyjylardan. Satyjylar näme üçin bilen ok? Adamlar köp däl, aýlanýarlar, hiç sat alan oklar. Satış giden o. Biz näme üçin bilemiz diýip zirenýärler. Ine başga maglumat, hormatly vatandaşlar, Türkmenistan'dan gelen başga maglumata seredelim. Ine sizin bilişiňiz ýaly Rabakov Serdar, ýagny robot ýaly işleýän Türkmenistan'ın bikan prezidenti bir topar ýygnaklar geçirýär. Gelin ünsörelin haýdy ýygnaklar geçirýär. Näme işläpýär? Bu nire edýär? Halkyň ýagdaýy erbet. Yani halkta pul yok. Döwletde pul yok. 2023-nji ýylda 10 goly işçiler yani sakraşyna düşdi.
10 moğolay adam sakraşyny bolanyny diýmedim diýende 10 000 sany hojuluk ýanky aç galýar, işli galýar. Ýanky hojulukda ýaşaýan bir adam işlerini hojulugy saklap bilenok. Mümkin 80-70-60% hojulugyny saklap bilenoklar. Mümkin hojulukda başga biri işleýändir. Ýöne iş köp bolmansa şul adamlary işden sakraşyny eden kişi bolup başga iş güdürlenoklar. Mesela için Avrupa devletlerinde ya da öten devletlerinde birini sakraşyna düşürseler ya şonuň bilen ylalaşýarlar, ýagny şunu 3 ýyl galdym ya şu 3 ýylyň pulunu berýärler, şuna pensiya çykynça ve bütün işleyen ömrünün ýanky wagty boýunça ýörüte üstüne ýene bir zat berýärler. Mesela için 15-20 ýyl işleten üstüne 30 000 60 000 euro berilýär. Diňe sen çykanyň üçin. Şu ýaly birinciden iş hakkını verilýär, ýanky sakraşyna düşdüň ve üstüne 30 000, 40 000, 70 000 euro berilýär. Sen özüň ylalaşyp gider ýaly. Hökümetden soň talap etmedi ýaly. Ine Ýewropa döwletlerinde şeýle, men bir gowy dostum 62 ýaşynda 60 ýaşda pensiya gitmeli. Şol ýanky muňa 70 000 berseler ylalaşman, azyjyk tüwdalaşyp 80 000 euro aldy. Şol adam ýanky iş 3 ýyl öňünden gidilmekçi. Şu ýaly oň üstüne de pensiýasyny derrüw berýär etdirdi. Şu ýaly edara bilen tergürleşýän Türkmenistanyň oraya gatdy. Ine gelin serdiň Rabakop näme işleýär bu adam? Ýanky Türkmenistany dolandyrmaly, gije gündüz halk üçin işlemeli adam, gije gündüz halkyň hyzmatyny etmeli adam näme işleýär bu adam? Rabakopluq ne diýämi? Ya doğrudan halkyň ýanyna çykyp kabinet ministrde ýanky ministrlara bir topar adama çykalgalar görkezip ykysady çykalgalar, tehnologik çykalgalar ýanky açyk bazaryň çykalgalaryny ýanky kanunlaryna esaslap çykalgalar görkezip bir zat edýämi ýa kakasynyň kreslosyny gujoklap saklap berip gije gündüz reýtde polis duranyňaly köçede bulum kabinet ministrde kreslosyny gujoklap Robocop ýaly bolup otyrmy? Robocop diýmek robot diýmek. Näme işlägin söýlerim. Ine men size bir maglumatlar öküden ine mysal üçin bir minut. Ine vatandaşlar gelin Gurbanly, pardon, Serdar Berdimuhammedow näme işleýär gelin şoňa seredelim. Ine Vatan programmasyny görse onunla Serdar Berdimuhammedow yok. Ine onunla yok. Biz köp wagtda habar Vatan programmasyny tanqid etdik, Gurbanlyny Serdar Berdimuhammedowy tanqid etdik. Biz aýtdyk, Vatan programmasyna halk yok ýaly diňe sen baryp elini ýuwdyň, ata meniniň peşiňe geldiň, iti gujokladyň, itiňden gelip ýördiň, gelip ýanky maşyn sürýän, şo zatlar görkezilýär, hani halk ýokmy? Halkan bir görkeziň diýip bir topar tanqidlama etdik bolyn. Ine ünsveren bolsaňyz, ine Gurbanly we Serdar Berdimuhammedow ýok, halk var. Ine ünsveren halk görkezin bolýarlar. Şehir konsepsiýasyna münasip. Ýagny halkyň video süjetlerini görkezýärler. Diýmek, bular bizi seredip bizim tanqidlarymyza döwlet halkymyzyň milli ýörelgeleri ine bizim tanqidlarymyza gözüňde tutup, ýagny halky görkezip başladylar. Bolmasa Vatan programmasyny öňserýän bolsaňyz, ýanky ýa Gurbanly ýa Serdar. Şoň durmuşy, şoň ýaşaýşy, gara Türkmenistan ýok, diňe şol ikisi bar. Şeýledi. Bir tanqid ine Gurbanly we Serdar Vatan programmasynyň ýeter ýaly halk onu derek halk käbir wagt ýanky halkyň ýagdaýyny, hal maddi ýagdaýyny, özgörüşikleri, halkyň bolýan özgörüşiklerini görkezer ýaly biz etdik. Bolmasa siýasat diňe Gurbanly bilen Serdar hakynda bardy, ýanky Vatan programmasyna we dünýäde Türkmenistan boýunça diňe şol iki adam galan adamlar diňe şolun gullugyna, halkym şolun gullugyna ýaly bolup geldi. Indi şol çalşyndy. Indi gelin Vatan programmasynyň ine 11-nji fevraldaky çykyşa seredelim. Şu ýerde ine Rabakop, men ýalňyşmasam
Ine Rabakov yığınak geçiriyor. Giyinişleyin yankı yığınak geçiriyor. Lütfen. Respublikaların prezidenti. Garaşda da bakı bir taraf Türkmenistan devletinde hürmet prezident da arkadagly gahir. Garaşsız bir bakı bir taraftarla Gurbanly bilen Serdar Berdimuhammedowyň garaşly we bir taraf döwledi. Halkyň garaşly we bir taraf däl döwledi. Şunu ýalňyş aýdýaňyz. Şuňa da ünt beriň, gaýrat edin. Man Serdarmyň parasatly ýol başlygyna alınıp barlayan işleri berkarar döwletiň täzeki ýamynyň galkynjy döwrüne münasib ýörelgeler bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýle hepden dowamyna howwa kadaram tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 5 fevralda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlanyň owasyna toplumyna gözegçilik edýän ornmasary Atahallaýyň hem welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşyp Bulu garam şol 5 fevraldaky kreslany gujoklap, kakasynyň kreslasını gorap durun ýygnagy görkezdi. Başga maglumat ýok. Diýmek bulu ýygnagy seyretmeýän geregi ýok. Sebäbi ine Rabakov şu ýerde şol 5 fevraldaky Rabakov şol kakasynyň kreslasyny gorap otyr. Başga zat ýok. Bolýar. Watan programmasyna başga zat ýok bolsa, gelin yine 12'sinden bir seyredelim. 12'sinde ne bolup geçti? Onkisine de Rabakov yok. Rabakov diýinjalya şu kreslada otyr. Yine ýaşlylar ýygnanýa, bir jemlet ýygnaklar geçýär. Dine Rabakov we ýanky öz halkynyň däerli, öz toplumynyň milli lider bolan arkada Klitschko Gurbanovlyň golmak boýunça. O börde de ikisi ýok. Näme iş ýalar bular? Gelin seyredelim 13'üne yine şuňky Watan programmasyna Rabakov emele geldi. Gelin seyredelim näme işler şu Rabakov. Şuň hürmet prezident Serdar Berdimuhammedow Leonardo Italian kampaniýasynyň başlygy Stefano Pantecarbony kabul etdi. Ünsörüm, döwletde kriz girip dur. Ul kriz. Halkda pul ýok. Döwlet krizde pul ýok, näme etjegini ýok. Ýuwaş-ýuwaşdan zawodlar ýapylyp başlady. Ýuwaş-ýuwaşdan ýanky sakraşenler bolup başlady. Halkda pul ýok. Türkiýeden deport et başlady. Indi öň Türkmenistana gul bolup işleýän adamlar öýüne gelip, indi Türkmenistana pul bermedi, ýanky peterli. Gaýtyp maşgalasy bilen çykyp gidip otýar. Daşyň naklarym gördi. Indi pul berýän maşgalatyny, ýanky maşgalatyny daşyna çykaryp, oňa da pul geçirmeýäni petetdiler. Ünklerim. Öň Türkmenistanyň halkyny 60-70% büdjetlerini ýanky soňyan pullaryny, hal ýagdaýyny daşa ýurtdaky biziň watandaşlarymyz gul bolup işläp, kösenip, ölüp saklaýarlar. Indi şol zatdan gitdiler. Şol zatlaryň peterli. Indi bazarlarda pul ýok. Ýanky bazarlarda adam ýok. O diýmek näme? Diýmek hökümet öňüm saklamadyr halky, şol daşynaky adamlar saklap getdiler. Şolu deport edip ýanky şonuň Türkmenistany geçirýän pulu azalyp bazarlarda adam ýok. Satyjylar diýrenýär. Diýmek şu Türkmenistanyň halkynyň hal madda ýagdaýynyň 80%-ni şol biziň 45% işläp biljek halkymyzyň ýanky 45% möşkür daşyna gidip eşek ýaly işläp, ölüp bagşlan bolýan bir topar özüne wepaly bolmadyk, özüne ýanky münasip bolmadyk zatlary edip şu ýerden gara ünleri bilen pul berip saklap gelýärler. Olaram pes etdiler. Ine derrü bildirdi. Halkyň içinde de kriz, ýanky pul ýok, döwletde de pul ýok. Döwlet öňe halka beren okdy. Häzir onda da pul ýok. Türkmenistan iki dubly krizde, iki tarapdan krizde girdi. Men şoň üçin aýdýan, şol Türkmenistanyň şu güne getiren esasy günäkar adamlary MHM we polis işgärleri. Polis MHM bölüminiň ýanky ministrligiň guluklarynaky adamlar. Ministrler, ornmasarlar we şonuň aşagynaky adamlar. Sebäbi
döwleti ne Gurbanyguly ne Serdar dolandyrdy. Şu ikisini guruma dolandyrdy. Basyp, aýryp, ýenjip, awurlar häzirde gidip talip gyýlary institutdan okuwdan akydip ya şuly prezidenti görjek bolýa, kabinet ministri görkezek bolýa diýip akydip aýlap zorlap goýup goýýar. Onuň arasynda ministriň gyýlary bar. Ministriň gyýlary ýanky aýdýa ýanka awuryň işgärlerine. Men Kakamaydan ministr bolýar. Kim aýtsaň aýdaýdy, biziň arkamyzda Serdar Berdimuhamedow dur. Näme etseňiz edin halk saklandy. Öň emheme edýän bolsa, häzir awurlar et başlady. Men öňüm diýädim, Türkmenistany 32 ýyldan bäri hukuk goramayan guluklar saklap gelýär. Ne prezidentler öňü oňup bilýär, ne döwlet saklap gelýär, ne döwletde ýanky bular işläp bilip Türkmen manadyň hükümetini galyp bildi. Türkmen manady iň bir gerekmejek manat boldy. Dünýäde, Türkmenistanyň içinde de gerekmejek. Her kim doldur boldy. Ne bular konvertasiýany saklap bildi. Oňup bildi. 32 ýylda, ine 91-den şu neçeli 33 ýylda ne Türkmen başı diýen bagşlan bolýan bir kezzap, Gurbanyl kezzap, ne Serdar kezzap, şular Türkmenistanyň elementarny birinji soragy, ýagny Türkmen manadyň konvertasiýasyny çözüp bildiler. İnternet ýok. 20-nji asyrda ine Robocop ýygnak geçirýär. Bu utur maskaraçylyk şu hakda men gurrun etjekkä mu eder ýalan däl, öz üstünden gülüsün gelýär. Şu ýaly idiotlar bizim döwletimizi dolandyrýar, bizim arkym otyýar. San tehnologiýalaryň üstü bilen ýanky ýygnaklar geçirýär. İnternet ýok Türkmenistanda. Serdar Berdimuhamedow bolýa sen samsykrak, sen bir nimerek, bir türkmençiligiň bardyr, bu türkmen dilini aýdýan men. Bar gazanın üstünün 1,5 ýylla Türkmenistanyň simbolu bolan manady konvertasiýa etip bilmedi. Türkmenistanda san tehnologiýany ötüren dip internete goýup bilen o. Gorkýamyň diýsene. İnternetten gorkanyna halkdan beter gorkýarlar internetden. Bütün dünýä görür şunun ýanky haram edýän işlerini. Şonu ýaly internetden gorkýar, halkyndan hem olar ýaly gorkan o. İnternet diýden bulan jan çykýar. Indi şu ýaly indi size Serdar internet, Gurbanyl internet diýmeler. Indi şu ýaly ýagdaý ine ünsberseňiz ine ýanky biznesmenler bilen gepleşip gitýär. Näme bulam ekran çykmalar? İtaliýan biznesmen. Oho, garadam, gara gözüm. Sen prezident bir döwletiň. Sen biznesmenler bilen duşup onam telewizionyna görkezmeler. Eta в рабочем порядке. Ягни işin düzgünü boýunça 5 minutda geçirýän, çözýän, aýrýan. Siz bize görkeziň, siz daýhanyň ýanyna baryp gürleşdiňiz, olaryň problemini çözdüňiz. Siz ýanky ýapylýan zawodlara bardyňyz, o ýerde problemi çözdüňiz. Şu bir zat görkeziň, kakanyňda görkezilmedi. Size kakanyň basan aýryýsa da bolaňyz, olam düşünükli bolýan. Ýöne bir Vatan Habar programmasy bir reklam edeni, şu zatda reklam etmeli. Ýanky biznesmenler bilen duşmak, sen şoňa näme diýsen, kelletini egilip howa diýip durar boldy. Ondan bir tok ýok, halka tok ýok. Biznesmenem saňa boyun alma, sen pul dilýär. Ondan pul dilýär. Biznesmenler sizden gaçýar. Gödüňe getirip ýaly şunu watandaşlar. Biznesmenler şol iki kelleli prezidentden gaçýar. Näme? Bular ýanky hemme zat edel diýip Allah dünýäde belli boldular. Pul soraýarlar, ýanyna barasym diýelim nokta. Diňe şular bilen duşak bolsam 30% pulun öňüne soraýarlar. Bular näýleýän? Ýöneki korrupsiýonlar, küçük bir edaran korrupsiýonary, şunu prezident goýsam, bu näme bilýär? Diňe näme pul ýolmany, näme pul ýanky öz prosentini goýmany bilýär. Başga zat bilen oklaş, iksen. Yine Türkmenistan'ın ýagdaýy şöyle. Şoň üçin ine Robocop şu ýerde biznesmenler duşa ünsüren hormat goýmak ýöreleri etasynda gurulýan dep bolan dowletsykly döwletlara gatnaşyklar iýligdir, lösürlýär. Döwlet başlanmak, bular barada aýtmak bilen, diýen
Leonardo kampaniýasynyň ýol başçysynyň Aşgabatda şu gedekki saparynyň başynda meýilleşdirilen iki taraplyň gepleşikleriň netijeli işi Bollara bakop yok. Ya Başka bakop yok. Inni gelin serden hani Türkmen gazetlerine näme bolup geçýär? Yani medbuatda. Biz media medbuatı olduk. Inni yani çap edilýän medbuatı görülýär. Näme işler bura bakop? Gelin şunu serden. Hani inni bakop yani şekili ine 9 fevralda Türkmenistan'la giňeşen ýygyna geçiripdir. Ine 9 fevralda ýöne mediada yani Vatan programmasyna 5 fevralda diýerler. Ine şu ýerde bu näme diýär? Ünsverin, mesela okap berin, şunu ünsverin vatandaşlar. Как сообщалось, в результате предпринятых комплексных мер в истекшем году был обеспечен стабильный рост ВВП, который составил 6,3%. Bular näme diýär? 2023-nji ýylda bizim WWP'miz, öndürilen haritlarımız, eksporta satılan zatlarımız 6,8% ösdi. Ünsverin ösdi. Siz şonu duýýaňyzmy? Cüýüňizde pul ulolmy 6,8%. Yani sizin alış mümkinçiliğiniz 6,8% üstü ya yumurlu mu? Şonu aydınmı? Olam hiç. Ola bir ağırlı. Промышленном комплексе этот показатель увеличился в 4,3%. Yani öndürmekte zavodlar yapılan o, sakraşenler bolun o, qaytip 4,3% üstü öndürülen haritlar diye. Bular statistika neyden kovlap alýarlar? Строительство на 2%, курушук 2% өсүптүр. Транспортно-коммуникационный секторе на 8,4%. Transport-коммуникационный сектор. Коммуникация näme? İnternet petelsen, kommunikasiya petelýär. 8,4% üstü diýerler. Targovля 12,8%. Yani alış-sataş söwda 12,8%. Adamın pulu azally, alış-satışlar petelli ýöne Türkmenistan'ın statistikasında, yani bütün dünya giden statistikada 12,8% östü. Diňe prosent görkezýärler, yalan mı? Ava. Yo, inni prosent bu 2020'ye göre 2023 ýyly ine östü diýerler da. Ünsverin o hojaly 4,4% östü. O hojalyga batty, su bolmady. Yani şular planlaryny doldurup bilmediler, ýöne pripiska edip goýdular. Pripiskana menzine ayda näýle diýerler. Ine paxta ekilmelere şal ekýärler. Şalyny satyp paxtany tapşyrmarak paxta bazda, hop baza. Şöýra baryp pulny berýärler. Yani pulny töleýär. Olam hop bazanyň başlygy ýa-da buğdoý yani rezerwanyň başlygy pulny alýar da buğdoý alym, paxta alym diýip statistika berýär. Gelin mihmanlara, kontrollera gidip keyikler attırýar zapovednikde. Keyip çektirýär, pulun jüýtini doldurýar da goýber. Bolly. Ýok orada Gurbanlyň Serdar Berdimuhamedow otyr, MHM daklad edýär. Şeýle bolýar. Wah, näme şonu etdiler? Mena Serdar diýär, mena kreslamy gujoklap oturmaly. Şundan men gidip bilemok, men ýaryma gelmän. Men prezidentde, men kakamy kreslasyny gorap saklaýan. Beýlekem Gurbanly diýen arkada lakamly kezzap, näme diýär? Dörtde atxanasyna gidip at çapýar. Oğlum kreslany saklaýarmyň? Howa kakam saklaýan. Birini getiremýän, arhyň bolay kakam diýip ýanky daklad edýär. Oğlum at çapyp, ay bolýar, halkdan derek ýok. At çapyp kreslanyň ýerine diýip, ýanky käwak duş görýär, gelip guruluşlar açan bolup ukaska bilen gürkeden bolýar. Bir samsyk bir zat. Ine Türkmenistan. Ine men size sorgu bereyim, hormatly vatandaşlar. Türkmenistan ösürmi? Ýok. Türkmenistan'da özgürlükler bolurmy? Şul iki adam bizi östürürmi? Bizim hal maddi adayımızı gowulaşdyryrmy? Şul iki adam Türkmenistan'a, Türkmen halkyna awra berermi? Ýok. Onu men ýallaklara, çepekçilere, şunun ýanky sırtlarına teredýän adamlar ýüzlenýär. Siz o şul iki sany maskarabad bolsa, siz beter maskarabad. Maskaravadyň sırtyny ýalýan maskaravadylar. Dwaynoy maskaravad. Utonan zokmy? Şul iki sany adamy
gujoklap, yalap hemmerini bütün dünyada maskara bolmak utanang zokmy. Habibi mi Habibden başlap yankı aydım-aydımçı arkadağa başlap aydım-aydan bolýar. Türmede oturup gelen daşına çıkıp derrov arkadağa aydım-aysa yankı Türkmenistan'ın reytingde birinci yerler alıp indi toyu aytmasa plança vermeden gelen ok. Vatandaşlar biz pul berýärsiň. Siz pul berýäňiz, siz toýa çağırýan. Çağırın hakiki Türkmençe aýdýan yankı şul iksany kezawy hem yerini yalamayan bir başlar çağırında östürün siz. Siz pul berýäňiz şolara. Näçip yallaklar östürýäňiz. Ine şu ýagdaý men aýdyp dursam aýdy bermeli. Yankı сфере услуг на 5-1%. Мümkin ol. За последние 22 году, на следующем году в целом выпуск продукции увеличится на 7,8%. Yani 2020 göre 23'te 7,8% öndürülen haritler üstünde. Neydi ya bu maglumatları? İyi bir gülküçlü adam şu yonuğu Rabakop geçiriyor. Şu sahanları öz aydiya şu. Utanman aydiya. Beyleki yankı qarakçı yankı atxanada işin başlayan, atxanalarda işin başlayan, atları gezdirýän, itleri, pişikleri gezdirýän bolsa bilýär mi san bilmeýändi. Ay bir zat et oğlum şu kreslan sakla, sana aňar durjak ýok. Bu Serdar diýilýän Rabakop organlar gygyrýa hemme zat edin, maňa adam getirmän, halk saklan, boğun, yani aýtdyrmaň siýasaty goşdurmaň. Hemme zat edin, arkaňyzda da men wa sizden konstitusiýany sorajak ýok diýär. Ine şul yani vertikalda döwlet barmy diýip men size soraw berýär. Ýanyn kommentariýada şu Türkmenistan döwleti barmy ya iksany hökümete gelmişek, men näçe gelmişek diýen. Hiç wagt Türkmenistanyň hakyky taryhynda şul adamlar ýolbaşy bolmaly. Näçe ýolbaşy bolmaly? Sebäbi ukyplygy ýok. Bilimleri ýok. Moral taýdan gödük, biheppa adamlar. Şulardan ahlak taýdan näme öwrenjek sen? Lider diýen adam moral taýdan motivasiýa berip adamlara yankı bir yankı nime döretmeli adamlara bir duygu döretmeli, adamlara bir arzuw döretmeli. Näil arzuw berýär? Ine arkadag diýen öz tohumynyň milli lideri. Arzuw beren ok şunu görseň ýürüň bolýar. Şunu görseň öňüm garanky geleceğim yok diýip pikir edýän. Onuň näil şu lider bolsun? Kimiň lideri? İtlerin, piçiklerin, atlaryň liderimi? Diňe sıçanlar galdy. Şolaryň medalaryny çykyp şolaryň lider bolaýmasa, başga kimiň liderini men tap bilemok. Şu ýaly onuň näme Türkmenistan ösün? Biz näme agaraşaly? Biz o şulary aýyrmasak geleceğimiz yok. Stop, toçka. Sen kim bolay? Minister bol, vice-premier bol, yani türmede aktivistler uryan nadiratil bol, gelecek yok. Sen ne çağlarda hiç kimde yok. Awurun başlygy bol. Awurda iň ýa bir hepçilik edýän biri bol. Gelecek yok. Ine ministerin çağatny akydyp awur zorlýar. Kim aýtsaň şoňa aýtdy. Öň ministerler, yani korrupsiýon elita, şular näme diýdi? Şular yani öz çağlarını komfort öldüp pullar alıp garada durýardylar. Ay biz nimeden zok, biz pulumuzu alsak bolu diýip. Bular pikir edýärdi, şu biziň halkyň hakyky agyr durmuşy bulara degmez diýip pikir edýärdi. Ine, ünsür. Awurlar instituda var ya, sorana sen hakyň ministermi? Aýdýa, ine häzir ýaşul siz görjek bolýar. Yani çäre gatnaşmak üçin, ýygnak geçirmek üçin siz ýa gül bermeli zat diýip allap akdiýa bolar. Maşyny mindir. Men seni öýüňe çän akdyjak diýip akdiýa-da baryp aýlap zorlap goý berýär. Kakam aýtjak diýse kim aýtsaň şoňa aýtdy. Ine. Ýoldaş ministrler, vice-premierler siziňe maşgalaňyza degip başlady. Gördüňizmi? Pikir etmeň. Halkyň hal ýagdaýy, maddi ýagdaýy, halk erbet bolsa, halkyň betbaçylykda bolsa size degmez. Hükman deger. Siz hem şo jemgyýetiň içinde. Sen hem dogan gardynaşyň
bir garyprak badır, oňam gyýyny zorlar, onam öldürer, onam basarlar. Senim şolary ýanky bagly näme? Ya bir tohumdan näme, ya bir garnaş näme? Ya senin şolardan öňeşdiňmi? Şol ýaly deýus binamsy bolmaly. Inni çağlany deyip başladylar. Ine ýagdaýlar. Garal şunu kıyın görmen seyredinde gülecek bolsaňyz, şunu hemme statistikasyna gülüp, şu Robocop Serdar'ın çıkışına seyredinizde gülüp seyrediniz ya. Bir serýozny ýüz bilen dinläp bolany, bu diýen zatlary masaraçylyk. Ine şu ýaly metbuatda zatlar bolup geçýär. Inni biz ýuwaş-ýuwaşdan Serdar öz ýani temamyza geçeli. Öz soralarymyza geçeli sebäbi men gysga düşündirdim. Ýöne maglumatlar bar, arasynda men aýdyryn maglumatlary biz öz temamyza geçeli. Ruhsat berseňiz. Şul halktan gelen soralar bar. Şuň biz ýörüýdi, şuňa üýçdik. Halktan gelen soralara jogap berýärdi. Hormatly watandaşlar, biz dürli uğurdan çykyş edýär. Sebäbi diňe halkary gurulmalarda görüşmeler, biz halka bilimler bermeli, ýani jemgyýet bilimler. Ýani biz halkyň içindäki jemgyýetiň düzgünleri, jemgyýet nämedigini, hökümetiň kanunlary, hökümetiň bilen jemgyýetiň arasyndaky nähili gatnaşyklary ine şonu düşündirmek üçin bazar günler biz siziň bilen gepleşikler geçirer. Men haýyş edýän Gurban Ulyň arkada zamanyň aktivistlerine kim efire gelip öz dünýä garaşyny beýan etjek bolsa gelsin. Biz demokratiýa dünýä garaşyny beýan ederiz. Sizem gelip arkada zamanyň Gülýal Türkmenistanyň durmuşyny beýan edinde biz ýani azyjyk bir-birini tankid edip halkyň öňünde görkezeriz. Hakykat nerede? Gelin çekinmeň. Biz size hormat koyarız. Biz size bilen dastoyna guruluşarız. Yani guruluňyza degmen, pozisiýaňyza degmen guruluşarız. Ine men hemmeler çağırýan. Gelin, kyn görmeň. Men her gezek bazaryn çykyş edemde, yani şu gepleşikleri gurnamda hökman birini getirip, oň bilen yani maslahatlaşyp, Türkmenistanyň bir künjegindäki bir problemany siýasat tarapdan, jemgyýet tarapdan seredip, size şo ýerde anyklap näil gatnaşyklar gurmaly şo ýerde, näil bolmaly diýip size düşündirýär. Başga bizim çykyşlarymyz, her 2-nji gün we 4-nji gün çykyşlarymyz diňe şul hökümetiň edýän işler boýunça we şul işler eger şu ýerlerde bu ýerle edilen bolsa, Türkmenistan näil kömek bolardy diýip we Türkmenistan näil ösür diýip biz hökümete tankid hökmünde ýöne, yani şoň edýän işleri Türkmenistana halka kömek getirirmi, getirmezmi? Şu barada gurulýar we maglumatlar barada gurulýar. Ine şu anonsy men size aýtdym. Men ýeki özümde bize media gruppa bar, şol gruppa adamlar çykyş eder. Serdar, men bilýän siziň ýani size de berilýän soralar bar. Video ulgumlarda, pardon, YouTube ve sosial ulgumlarda halktan gelýän soralardan. Ine birinji sizden başlaly, onsoň menim her soraga okap berjek. Başlangyçda şu soragı okap beriňde, şoňa biz jogap bereli. Yekinci minut. Bolmasa siz taýyardyňmy? Yok, diğer şutayda yine biz iyileştiriniz. Bir tane daha set koydum böyle. Yo men isteseňiz men başga soraga başlaýyn, siz tapyň çağın. Sen başla ver ama. Okey. Ine şuraya soru var. Video ulgumlardan, pardon, YouTube ulgumlardan, sosyal ulgumlardan alınan sorular men onu alamak bizim ýanky dewlet aktivistler alýada. Bizim ýörüýti Telegram çağrymyz var. Şöyle goýan menim size okap berýän. Отчаяние, массовые мероприятия для бюджетников до сих пор имеют место быть или нет в стране, ýanky bir soru berýär. Men hem osça hem türkmençe jogap berýän. Да, в Туркменистане массовые мероприятия в поддержку двух незаконных президентов существуют. Например, сейчас в Туркменистане два двуголовые президенты, это Сердар и Гурбанлы Бердымухамедовы, незаконные, боятся народ. Сейчас в Туркменистане очень огромный кризис. И они боятся, и они
боятся, если народ начинает собираться в кафе, ресторанах, на улицах и так далее. Поэтому, если массовые мероприятия проходят, сразу как они завершились, автобусы подъезжают, сразу заполняют автобус и разгоняют всех. Они боятся массовые мероприятия сейчас. Вот такая ситуация в Туркменистане. Особенно вот студентов или бюджетников привозят. Они боятся, что они соберутся и пойдут против государства или что-то произойдет. Они боятся сбор всех мероприятий. Şimdi Türkmençe men düşünürün, Türkmenistan'a çağrılar gidip duğum ya gutordum deyip soru verliye. O çağrılar geçirliye. Hazır alaytada talipler yığınayalar. Talipler yığınanlarına çağrı gutorduğu avtobusları dıkıp köçedek geçen maşinler tutup şoru dıkıp yani bulur pıtra diyorlar. Yani korkuyorlar. Şular uyuşup bir zat edemetin. Bular da bir polismen bir zat deyip enatalar kalıp bütün Türkmenistan kalkıp gidemetin Ukrayna'da yani. Has korkuyorlar yani. Atalı oğul şu zatlarını korkup şular korkutmamadiler. Hemmetin dağını. Şular hizmet ediyen Hıdırov Angliya'daki değil, Türkmenistan'daki Hıdırov, Muhammed Hıdırov. Yani Türkmenistan'ın polis ministri yine şu nemen gayni bolan son hizmet ediyor şunu Serdara. Serdar ne emediyse üstünü beter koşup yani hem medadi qadağan ettiriyor, yap pıtra diye hem yani hiç saat ettiren o adam kalp bilen yerde qaytip bolmasın hiç saat yatırıyor. Yine şunu da bizim Türkmenlerimiz ay parahat atma hem rahat kontrollü biz rahat yatıyor, rahat duruyor. Türkmen'de de rahat yatıp rahat duruyor. Afrika'da da rahat yatıp rahat duruyor. Duru derece adamın derecesi. Şu rahat yatılayan yerde şu hal maddi durmuşun derecesi duruludur. Türkmenistan'da hem medadi yatırıyor. Men açık efirde bağışlan maňa jaň etmem, men size aýtdym açyk efirde jaň etmem. Ine şu ýaly ýygdaýlar inni soru serda tapdyň soruňyzy. Tapdyňmy? Esasında halkın bärde ýazýany medisina devrim diye, medisina deyip geçinlik, korrupsiýa öskütdi diye. Lewapa da vapşe diye migrasiýa uğruna korrupsiýanyň ösküden derecesi Hudaý saklasyn bolup gitdi diye dernet böler diye. Medisinada elektron privivkalar rahatlar, käbir çağılar soňky döwürde agyr ýagdaýly keselleri halkda mümkinçilik bar da daşa ýurda çykaryp bilýärler. Şu daşa ýurda çykaran wagtlary yerli, meselem Germaniýada ýa-da ösen ýurtlarda bir doktora basalar, doktor diýesiň çağaňyz 14 ýyl mundan öň almaly privivkasy bardy, näme üçin kanunda ýok şo bakteriýalar diye. Her türlü nemelere garşy privivkalar bolmaly çağalara belli bir ýaşlarda şolar edilen ak diye. Diýmek bularyň privivka diýip burýaryň bir çağalaryň geleceğin saglygy bilen hem oýnap berler diýip. Bulan bir ortağa çykyp barýar ýuwaş-ýuwaş. Mundan ziyada hem ýene de ýurdun içinde gymmatçylyk bolup gitdi, uğur gymmatlap barýar. Ýene bir rat gymmatlap barýar, adamlar panika içerisinde. Bular nämen peşinde? Bular hakykatdan hem galodny bunt etjek bolýarlarmy? Ya halky ýene de bir-birini gydyrjak bolýarlarmy? Etjek bolan oýunlary başyna çöksün inşallah bularyň. Başyna bela bolsun gaziýan çukurlar inşallah. Doğru. Özüm cevap verecekmi şu saatlara? Haydi men halkyň dilinden getirip otyryn, köpçülik dinleýär. Haydi ber, hiç demesi ýok. Hawa. Hormatly vatandaşlar, häzir Türkmenistan çöktü. Öňem bir ösüp duran näle? Öňem bir çöküp ýykylyp gelýär. Häzir bir wada gaty çöktü. Sebebi dünya krizisi ve öňden gelýän Türkmen krizisi. Türkmen krizisi näme diýen? Pul kardalyp onan berip, ýene de kardalyp, ýani tebi baýlyklaryny satar, biz Türkmenistan baý döwlet diýip, bular uporядочный, ýani planly, finansiýa disiplinany etmän, bular buluşup gitdiler. Gurban ol Arkadak şäherini büdjetden 3,5 milyar, onan 5 milyarda çelik alyp goýdy. Hiç kimden hiç zat soramaň. Büdjet siýasaty dolu ýumurly. Şoň üçin pullar hemme ýerde ýetenok. Diňe bir bölekde de hemme ýerde. Türkmenistanyň büdjetiniň bir 30-40% diňe Arkadak şäherine gidiyor. Arkadak şäheri boýunça men size bir zat edeyim. Gurban olyň, indi açyk aýyp başlady.
kabinet ministrinde Qaqadan pardon, Beher'denden Qaqaçelli arkadak şehir bolmaly. Aşgabat merkez bolmaly. Inni Aşgabat şehri yani bir Çerjov ýaly Balkan ýaly Türkmenabat ýaly Marian bir şehir bolmaly. Inni bu adam Türkmenistanyň paýtagtyny arkadak şehir etjek bolýar. Şu arkadak şeherini yani Gojodan başlap inni şu ýerden bu tarafa gitjek bolýar, Qaqa tarap. Şonu ulup bir goluna Aşgabat şehrinden şonu goşup goýberse, mesela bir zat edeýin, Türkmenistanyň merkezi arkada bolsa, onu Türkmenistanyň adynam şaşmaly. Sen hemme ministrlaryň arkada da ýerleşýär. Sen hemme yani pullaryň arkada da ýerleşýär. Sen hemme Türkmenistanyň hemme vilayatyň barjak ýeri arkada. Arkadam şöyle otyr. Inni maňa aýdyn, kimiň döwleti şu? Paçalığı geçti mi, geçmedi mi? Geçti bolýar. Ýöne bu açık men paça mümkin gün diýmen, şoýa arkada eder, ondan bir günüm aýyny baryp bizim paçamyz diýip gıýgyrda, ýani pampersli ýaşullara bir günde metbuat alyp gider muny paça diýip. Ine şey dip döwlet ogurlanýar. Men öňem size düşündirdim. Birinji korrupsiýa dip ministrlikde ýani medisina ministrligine pul ogurlady. Ýyly 3% alýan bolsa, men şaýat şoňa 10% diledi adamlardan. Şondan başlady. Niýaz muny elinden tutdy. Niýaz muny jenazä çekjek bolanda öz toporu bilen, ýani jadan hram bilen Niýaz öldürüp prezidentga geçdi. Indi şo ýerde açyk gitdi ýani korrupsiýa. Bütün döwleti korrupsiýa ýatyrdy. Östürüp 2022'de biz şunu aýyrjak bolandan 15 ýyllarda gorkup öz oğlunu goýdy. Öz oğlundan bir korrupsiýa onun. Qaqat prezidentka firmalardan Amerikadan men eşitdim şonu. Amerikadan ýani Türkmenistana bakýan adam raýdy. Murat Urbanov, bunu ya diýelimi ya sizde döwlet ýok. Ahyl welaýatyň başlygy Serdar Berdimuhamedov men prezidente elçek 30% der o kontraktyň pulunu berin. Ol gün çekýär diýip aýdýar. Biz o gün tek gazanamyz. Bizim tek maýa goýmaly düşündirsem ýok 30% olmasa gelmeň diýip. Amerikanlar şeýle diýär. Pikir etmeň Amerikanlar diňe maňa aýdýar o zatlary. Bütün Amerika ýaradýar. Hökümeti oňa ýaradýar. Şondan Türkmenistan korrupsiýada belli. Diňe şul bir mysal däl. Indi görüň. Oglu geldi bizim aktif bolup çykyş et başladyk. Egerde demokratik platforması bolmadyk bolsa, şular rahat ýaşap halky edip gederdiler. Biz bilerler. Öňkü ýaly. Biz tanqid edip şuları ýa-ni ýol öküdip dubinka bilen her gedek gapdalarını urup gaty bir kamçylyk etdirmän saklak gelýär. Bunu azajyk halkdan gorkýar. Bunu halkdan gorkan oga. Indi bu gorkup hiç şartda sokulanok, sebäp oğlunu prezident etip goýdy, sebäp öz gorkdy. Men Nazarbayew ýaly tutup ýani bu kurdomdan asarlar diýip. Oğlunu goýdy, biz çalışmaly, ýaşar gelmeli diýip, oğluna da aýtdy, men aýdan zadyma gulak atma, kreslany gujoklap otur, bir ýerine berdiräýme. Sen gitsen men oturmaly kreslada, men gitsem sen oturmaly. İkimiz çykmalylar. Sebäp birden halk galyp, biri ýatyryp bilýär, oň daşyndan bir 5 topar bar, kabinet ministriniň daşyndan. Şu ýatyrjak, täze diktatura başladyk toparlar bar. Ine şul häzir Türkmenistanyň hökümetini 5 topar demokratik opozisiýa we beýleki opozisiýon güýçler şuları yıkıp ýani Türkmenistan ýolbaşyna çyk bolýar. Her toparyň öz niýeti, öz maksady bar. Demokratik opozisiýa gelende halk bilen galyp şuları aýryp, gaýdyp şuları ýaly bir topar gelip döwlet alaýmasyn diýip halk bilen saýlawlar geçirip, kimi halk saýlasa şoňa haky bar diýip, şoň saýlanan adama hormat goýup, şol adam döwletde bolmaly diýip, biz öňünden aýýar, soňundan aýýar, edersem şonu. Ine şu ýaly dinamikany görüp gelseňiz, şu ýaly ötüşi görüp gelseňiz, ötüş diňe erbet ýagdaýda. Gün-güne haklarymyz peselýär, gün-güne hereketden azatlygy peselýär, bulan haklary ulalýar, bular bespredeller geçdi. Serdar Berdimuhamedowyň diýen zatlary sizden konstitusiýadaky kanunlary, haklary sorajak bolmaz, basın. Birinin kellesi kalmasın.
Näme etmeli bolsa edin menden gowy bilýäňiz. Men sizi düşündirjek diýip ejetin bajatyny ozman söýýär. Bular bizim haklarymyzy, bizim konstitusiýamyzy goraman, gaýtyp konstitusiýa ýok, aýryň. Şunu edin, diňe men aýdylmadyň diýip, ýani konstitusiýany aýrdylar. Indi maňa aýdyň. Türkmenistan çökýärmi ýa ösýärmi? Şol Serdar Berdimuhammedowyň 9 fevraldaky çykyşy medisinany, ogujalygy, mallarçylygy, ýani önümçiligi östürýärmi ýa şol ýalan aýdyp bizden hemme zatlar gizläp, ýani çökerdýärmi? Ýan kommentariýa ötkäňler. Indi şu ýaly men jogap berýän şu soraga bir giňişleýin. Türkmenistan öseno. Medisinasy ýapyk, ýatdy. Häzir ine medikler vilayetlarda aýdyp durlar. Muradaga bize gidýär. Halky kim seretse, lukmanlar ýetenok. Çağa doktorlar ýetenok. Häzir balnisalara bark görüň. Aşgabatda ýa başga ýerde. Onkologiya palatalaryna ine men ýalňy maglumat aldym. Barýarlar. Demalary ýaly adam doly. Türkmenler üýüşüp öljek diýip banisa barkdyrlar diýip aýdýar. Ha, bular ölmäni ýerler hemmesi. Hemmeden öljekler bolup şöyle üýüşüp görgürler. Lukmanlar ýok bir normal lukmanyň professionalizmi östürýän sistem atam ýok. Medisina polny öldürdi. Medik bolup gurbanly medisina öldürdi. Başga ýani uğurlara aýtjanda. Näme garaşýar? Hiç ýeri gelecek yok. Hiç ýeri. Şoň üçin medisinada ýani privivka bolmaz, o bolmaz, bu bolmaz. Her bir maşgala seretsen men jaňlaşan Türkmenistan'da. Öýlerine tumka dermanlar urkýar. Aptega döndüler. Tebe medisina gurulan ýani profilaktik sistemasy ýok. Profilaktik sistemasy bolanmasa ýani Serdagyň diýişýäli öňden waksina baý bolanmasa şol häzir keselmeler derman almalylar. Öýü apteka bolmalylar. Şuňmy? Hemme adam şu problemi çözmeler öňünden hökümet metodiçna üstüne alınır işlep profilaktik meralaryny ýa çärelerini görmeli. Şol ýaly edilýär. Hemme adam. Men şu gününde bir zada düşdüm. İstenlik mereke. İstenlik bir aksiyon diýänim bir iş. Taýarlanman edilmeýär. Hatta öňde denerjeni ýetjek bolsam, ýani akşam oturup büdjetini çekýän, kim gelmeli, kim gitmeli, oňa jaň etmeli, oňa atkrytky bermeli, öňünden çäre berýärdi. Öňünden ýani şetleri edip, ýani aksiyon edýän, şo güne adamlar şo güne barýarly we şo ýerde şo gün geçerýärdi. Bular näme edýär? Bizim geljegimiziň bir güni gowulaşar ýaly, bular öňünden zat eden diýmek geljegem ýok. Men şonu düşünjek bolýar. İstenlik bir kiçi da öňünden taýarlyk görmeli ýa-ki öňünden hemme zat taýar etmeli. Buraya döwlet ýaly, ulur maşini, o hojalyk içinde bir aýratyn maşin, ugry, ýa-ki öndürçülük aýratyn ugry, guruluşyk aýratyn ugry, mallarçylyk aýratyn ugry, ýa-ki san tehnologiýasy aýratyn ugry, telekommunikasiýa aýratyn, transport aýratyn, infrastruktura aýratyn, her ugrulyny öňünden plan döredip, profilaktik edip, öňünden ýa-ki hereket etmeseň, ine şu gün ekonomika maşinaly öňe gitmeli diýsen, ýören o. Ine şoň üçin bizim geljegimiz ýok. Biz öňünden hiç tat etmedik. Şunu eden o. Biz şulary ýa-ni saýlamda okany, şular basyp alyp geldiler, hemme zat döwlete bolmaz hiç tat. Garaşyp oturmaň. Muňa bolmajagyna super alman bolmalylar. Bilip dur. Serden soňky dinamika 3 ýylda vertikal aşak gitdi Türkmenistan. Şoň üçin din medisinada hemme uğurlarda doly ýa-ni ýatyş. Şular indi diýredi şular. Indi men näme şunu diýem? Ünsüren Rabakop Serdagyň buýrugy boýunça baş prokuror hemme vilayetlarda we Aşgabat şäherinde barlyk işlerini geçirmäne ýa-ni başlady. Baş prokuror döwlet edaralaryna, kärhanalarda, firmalarda, prokuratura we salyk gulluklar barlyklara başlady we şol ýa-ni edaralarda, kärhanalarda salgyklaryň dogry tölenmeýäniniň ýany ýagdaýyny bildiler.
biznesmenler, kiçik siyasi ýa-ni hudud karhanalar tölemeli salgynyň 50% töleýärler. Onun 10-15%-ni ýa-ni salgyk pullarını berýärler, galanan edarada karhanasynda galdyrýarlar. Abarol üçin ýa başga üçin. Indi ünsürin hökümet nebit gaz satyp şo pullary gelip bergilerini berip betişenok. Indi bular pul bolmasaň kiçik biznesmenler, kafeler, restoranlar ýa-ni kiçik magazynçylyklara çolup şo ýerden pul ýygnajak bolýarlar. Ýende halk ütýärler. Indi men biznesmenlere aýdýan. Sizin indi wagtyňyz geldi. Siz goşulmadyňyz. Siz öňe gidýän siyasi gurulmalary, Türkmenistan düýetjek gurulmalary goýulmadyňyz, kömek bermediňiz. Siýasatçylara ýa-ni hiç şart seretmediňiz. Ay, boş görüň diýdiňiz. Ine şol sizin pikiriňiz üçin häzir taýyk size diýýär. Görürsüňiz, biznesiniz ýatyryp gidýärler häzir. Salyk tully, prokuratura. İstediňiz islemediňiz. Büdjetde pul ýok. Gurbanlyk aýja halky talan. Her zat pul getirin. Bu halktan halk görgüli. Gara köpügün toplap biznes açýa bir zat edýär, gelip kak giderler. Ine. Şu ýaly Türkmenistan bolur durur. Sebebi hökümet polny bankrot. Ine çykyp bilmeýär şundan. Biz şoňa düşünmeli. Şoň üçin şulary aýryp biz Türkmenistan täzeden aldyrmaly. Täze geljek prezidentiň jany sag bolsun. Şol gelen adama biz sadakalar vermeli. Şul agyr ýagdaýdan Türkmenistany hemme kişi çykaryp bilmeli. Gaty agyr ýagdaý. Ine şu ýagdaý bolup, şoň üçin biznesmenler taýýarlan. Serdar, indi başga soraga geçeli. O ştaýda adamlar aşakda pasportda näme täzelik bar diýäbelin. Pasport barada entägem Türkmenistan hökümeti bizden habar alışmada görä hiç hil täzelik goşmandyr. Şol halky muçid edip ýurduň içine getirýärdi, para bilen berýärdi. Ýöne Türkmenistanyň 25-nji maddasyna ütköşüklik girişdirler bular. Pasport barada madda bardy. Dip konsullikler bermäge borçly, näme her bir turan. Şonu ütködüpdirler welin. O mejnarodny halkara guramalaryň kabul eden düzgünnamalaryna görä ýöreýärdi. Halkara guramalarynyň kabul eden düzgünnamaları näme diýe? Nide dip preposisiyasi bar bolsa hökümeti ýurt çatyda watandaşyna pasport bermeli diýe. Garaz bular bu da kabul eden haklar ýerine ýetiren haklar. WWP'si bolsun, beýlekisi bolsun ýa-da semiyny targowy soapşystwasy bolsun. Bundan bu datlaryň kemçiligini görüp oty. Bulara mindi kaçatça da otylar garaz näme oňady? Jygyldap bir ýana geldiler. Inşallah ýakynda bulardan dinar istenecek bolsa. Bular hem meni ýadatdylar, siýatly hustal etler ýerine fakt. Gaty dogry aýtdyňyz. Ine Ženewada çekilen halkara konwensiýa bar. Şo ýerde nähili ilçhanalar işlemeli, konsulluklar nähili işlemeli dip bir topar adam ýygnanyp, bir topar döwlet ýygnanyp gol çekdi. Bir parýadygyny, ýa bir formasyny. Ine şoňa da Türkmenistan gol çekdi. Şo ýerde her konsulluk, her ilçhana öz grazdanına, ýa-ni bolun döwletine, ýa-ni daşa ýurtda hökümet urata pasportyny bermeli diýip aýdýar. Ine şolaryň birinji konstitusiýa, ýa-ni şu ütködülen konstitusiýa 22-23 ýylyň konstitusiýasyna girdiler şo ba. Öňden gelýär. Ine şona aýyrdylar. Ünsürin Türkmenistan konstitusiýasyna ýazylgy Türkmenistanyň halkara çeken konwensiýalary Türkmenistan konstitusiýasyndan ileri durýar, ýa-ni ýokary durýar. Diýmek, eger konstitusiýa şu konwensiýaga deňgelmese, konstitusiýany düzeltmeli. Ýa ýalňyş düzeltdir. Ne şu da bu zatlara hiç bu kanun bozmokluk şunu diňe adalet ministrini işden koymaly. Konstitusiýony gullugy, ýa-ni konstitusiýa berýän gullugy tozdurmaly we prokuraturaň ýa-ni ýolbaşçylygyny işden goýmaly, parlamenti öýlerine goýmaly. Şuň üçin. Şu ýaly bir kanun zatlary ýerine ýetirişik hökümetiň ýolbaşçysy Serdar Berdimuhammedow etdirýär. Serdar Berdimuhammedow Türkmenistan döwletiň hojaýyny, ýerine ýetirişik hökümetiň, ýa-ni şuňky ýerine ýetirýän halkyň arzularyny, ýa-ni parlamentiň aýdan zatlaryny ýerine ýetirýän, ýa-ni durmuşa geçirýän guramaň ýolbaşçysy. Türkmenistanyň hojaýyny, ýa Gurbanuly. Olar haksız bir kezzap, haksız bir
kezzap şol ýa-ni Türkmenistan milli lideri bolup halk maslahatyna ýolbaşçy bolup bar öz oglunyň haklaryny aldy. Şol ýa kezzap. Şol ýa Gurban Guly. Birinji kezzapçylyk et başlady ministrlikde, ýa-ni medisina ministrliginde. Soň muny tutdular. Muny ýa başçak bolup oturana öz topuryny Niyaz böldürýär. Niyaz böldürip prezident bolýar. Uraylyk gitti korrupsiýa, polny. Türkmenistan korrupsiýa ýatdy, men muny diýemok, Serdar diýenok, bütün dünýä habarlar diýär. Bütün dünýä reytingler, ekspertizalar, halkara gurumlar tasdikleýär. Men bir näçe görkezdim. Indi görün. 22-nji ýylyň 15-nji ýanwarda gorkup gaçky diýär Türkmenistandan. Gelibem niýe çydamady diýär, biz muny şu syptyrmadyk da ýakasyndan tutup. İçinde protestler edip adamlar galdyryp başlap gorkdy, ogluny usleýene getirdi. Oglam ni ryba ni mäsy diýişýär ortalyň. Mundan ni haýrlanıp bolýar, ýa muny işletip bolýar. Dunduk, butoron dunduk. Diňe kreslany gujoklap takladyp bolýar. Şol bolup berdi, indi muny haklaryny alyp, özü daşyrdy gidip gepleşikleri geçirip, esasy ýa Türkmenistan gepleşiklerini şunu geçirýär. Esasy Türkmenistan çözüklerini şunu berýär. Bulum näme diýär? İşe gelmän 4'te atkanaga gidip atları, piçikleri, itleri, sıçanları gezdirýär. Indi bu adam Türkmenistan'ın oğurlap bolyan zady bolsa oğurlady. Öz arkadagyny gurup bizim pullarymyzy oğurlap, ýa-ni TV baýlyklardan gelýän pulumuzy oğurlap, öz şäherini gurup, indi şo ýerde binalaryň atlaryna da öz enatatynyň, ýa doğum garnaşynyň dwaýurodny babatynyň adyny goýýar. Indi kezzapçyň çägi ýok. Olamaz. Indi ay bolýar men Türkmenistana maljak halky bilen ogurlajak. Şol sen ja gurýarmy? Şo jaýyň bilen, sen maşyny gurýarmy? Maşynyň bilen, sen gyýryň dogurýarmy? Çagyň dogurýarmy? Çagaň bilen. Maşgalaň tohumlarynyň madarlyň bilen, hemme zadyň bilen. Aňardan gelýän ata babaryň bilen hemme zady ogurlajak diýip arkadaş şäherini ýa-ni Beherdenden başlap Kakatçyly gurýarda ona merkez edýär. Gutordy. Tamam. Nokot boldy. Mundan meter şu adama planetany ogurlamak galdy. Başga zat galmady. Şol ýa kezzap. Şol ýa men bu ýa kezzap ömrümde göremem. Anladın mı? Türkmen halkam görenler. Onu şo ýa. Ona metjekler hemme zady. Bular aslında tarihi täzeden yazacaklar, Türkmenistan'ın milletin halkının beynisini ütgetjek bolýarlar. Tarihi ütgetjek bolýarlar. Yitirjek bolýarlar köp yerleri. Ay ahyllyk ortalyk ahal diýen bolup ahalam şu wagt güýmäweti. Ahalam çympytyrak etip başladym, bir ýançetden ahaldan zat goýmaýardym. Ahalam erekdelim. Türkmenlerle evet oturun yurdun başyndaky. Indi seýdim. Bize bizim bir vatandaşymyz ýerdi ýa, bizim kommentarýamyzda, ýa-ni videoň aşagyna kommentarýamyzda. Bizim cennet mekanymyz bar. Hudaýa şükür edeň. Rossiýada işläp ýördüm özüm. Özbekler täzikler bilen işleýän. Gurunlaşýar. Soraşýar. Bizim cennet ýurdumyz bar diýär. Bir adam Türkmenistanyň içinde öz mümkinçilikleri bolmansoň, öz isteklerini kanagatlandyryp bilmänsoň, mecbur ýagdaýda maşgalany, öz maşgalasyny eklemek üçin daşyna gidip ýa-ni gul bolup işleýär. Onsoň aýdýar şo ýerden Türkmenistan kartinkasyny goýýar, watan programmasyny, internetde owdan suratlar goýýar-da, ýa-ni TikToklarda bir topar gyýyz maşgalalar, oglan maşgalalar, kurtoý zatlar öküden bolýar, 1 metr aňyr serseň buluşup ýatyr. Şo kartinkalar görüp virtualny öz döwletini ýurdumyz parahat diýip ýa-ni aýdýar-da şol kartinka kellerinde. Ýöne hakykatda serden ok. Dekorasiýa. Öz hakykatda kösenýär. Ýöne iň bir gorkunç şeýertekde ýaşaýar. Şol elbet. Bizim halkymyz riýany seretmeli. Goý bolsun etmeli şol arkadagy zamanyň, ýa-ni arkadagy alabaly serdaryň gözü bilen durmuşa seretmeli, bes etmeli. Bunun hemme zady bolýarly. Gyzylan çaýlan tualetler bar, gyzylan çaýlan ýa-ni duşlar bar.
Kızılın çaylan maşinanın içinde Kur'anları var. Sizde kızıl ama yok. İş ama yok sizde. Maşalar ne ekleyeceğim bilmem o. Men de bir maglumat vereyim Türkmenistan'a gelen. Türkmenistan'da ön payok yani arzanlı. Häzir payokluğun bahaları galdy. Häzir bazarda unun bahasy 1,5 milyon 2 milyon manat bolsa, indi payoğun bahasy, yani payokdaky unun bahasy 1 milyonu 1,5 milyon aldy. Pensionerler diye Murad ağa bizim pensiyamız bilen magazyna barýarsa, ön payoklar var bir saklanyp bilýärdir. Serediyet hiç hat alman gaýdýarsa. Biz näde ýaşamaly, biz näme etmeli diye. Bizi ölüme koydular diye. Arkamızda ne devlet var, hiç adam yok yani. Yine bu ne diyecek? Näçip Serdar Berdimuhamedov halkın saylanan prezidenti şu ýaly pensionerlerin ýanyna baran ok, duşan ok. Üýşürmeli bir zala aýtmaly, näme kemçiligimiz var. Şu ýaly. Dirrew şu ýerde şu çykman çöldükler bermeli. Onun öýlerine un etmeliler. Diňe şu zallaklar çözmeliler. Türkmenistan boýunça pensionerlerin jemi näçe şular? Ýani 100 000. Okey, 100 000 pensioner bir ayda näçe pul gerek? Şunça näçe aýlyk näme pensiýa şunça tapawuny hökümet bermeli boldy. Galdyrma saklama şular. Ya da şular bir spesial program etmeli. Şular saklanır yani. Ya olar hiç kim iş almaýar. Ol görgüller käbirleriň çağlary daşyryp etmiyor. Pul geçirip bilmem. Yeköýler galdylar. Türkmenistanyň maşgaly durmuşyny ýani bir maşgaldan bir maşgala geçýän ýani biziň mentalitet, biziň däp desturumyz bozda bular maşgalary bitratdylar. Ine men ejemek kömek edilem ok Türkmenistanda. Men mümkinçiligim bar edilem ok. Şuraya adamlar köp. Onun görgülüň mümkinçilikleri hem yok ene tatlı kömek eder yani. Ine şolar näme etmeli? Näil çykmaly ýagdaýdan? Ýa-da öz pikirlerini. Serdar şuna sen näme diýjek ine bizim ýurdumyz cennet mekanymyz bar. Hemme zat gül ýaly, ýani sabırly bolun. 32 ýyllar wa sabır bolup şuna geldik. Ine sen näme pikir edýäň? Şu bizim vatandaşymyň ýazýanlary adama ýok görgülüm. Şu Ady yok olsa ünüs vermeli däl, spam hasabyny almaly. Bular troll fabrikasyny ýetişdirdiler. Troll fabrika diýen o iskustyny intellekt öredi. Gatow atwet ýazýarlarda botlar gelip internetde diýre adamam däl olaryň köpüsi. Diýre adamlardan sebäbi şeýle bir hakykat bar. Ana bir 3 ýyl mundan aktivistlik döredi, zat etdi we insan pasportlar gysylyp bolady. Käbir adamlar o Gurbanguly ýüzüni, prezidentine ýüzüni, özüni gowgar kazen kişi bolýardylar. O aktivistler etmeli, beýtmeli özüni gowy ýaranjak bolýardylar. Türkmenistana bar problemalaryny çözüp bilen haklara hiç haýsy oje hökümeti goldaýanam ýok, oje öň ýalňyşandygyny düşünen adamlaram bar. Dostu güni geler, wagty geler, az galdy. İnşallah diýen dilege edip. Sen gatı doğru diýen trollar ýürüte dördelli Türkmenistanda şuraya komentarda ýat başlayan. Şuraya ýani aktivist chat ya şuraya bizim videolarymyň aşagyna bular bot goýulýar da. Ýani avtomat oruna ýatyp diýe bir tekstler goýýar, botlarym dagy diýär şu tekstleri. Ýene bir bot ýazýar. Onun user BF 1BO9Y W 4i şuraya bir ýazýar. Türkmenistan'da açlıktan ölen bar mı diye. Ya üysüz köçüde yatan bar mı? Sen ne samtık adam? Bir de rolik çıkarman o. Gül ýaly yurdumuz var. Ya İsrail ýaly üstünden kaçan bomba kaçarka diýip gorkup yatan yok. Öňüzdekiler arkyn yatıp turýarlar diýip aýdýar. Hey, Dedim, bu aýdanda hakykat bar. Yalan diýip bolanok. Ýöne hakykatyň bir bölügini aýdýar-da, hemme zady ýa gizliýär şoňa arkasyndan. Sebäbi biz näçip İsrail bolmaly? Näçip biz bomba bolasyn? Näme biz biriniň ýerini alykmy? Ýok. Türk dünýäde 214 tan döwlet bar. Şoň birjik döwlet, iki döwletinde ýani şu problemi bar. Biz näçip onu bize deňemeli? Biz näçip öz durmuşymyzy
emir, ýa-ni Dubaýyň emirligini deňemerler. Bizim hem şol ýa baýlyklarymız bar. Ona deňen ok. Diňe biziň öz rahat durmuş ýa-ni polisiýa emhemen üstü bilen giýje uny ýa gadagançylyň üstü bilen rahat durmuş gazanlan durmuşy, o durmuş däl. Ananyň? O durmuş däl. Şony ýa-ni Izraýlyň agyr güni bilen, ýa Palestiniň agyr bilen deňep, şu ýa bolusyňyz elýär diýip, ýa-ni şuny biz gujoklap saklar ýaly aýdýar. Öňem gorkuz ýa-da şey edip Siriýa boljakmy diýe Beşer Esad ýaly diýe. Beşer Esad näme etdi öz halkyny gyryp otyr. Irak boljakmy, näme boljak? Näme biz Siriýa bolmaly? Aýdym biz Türkmendigimizi ýatdan çykarýar bular. Türkmen näle ýurdun başynda oturan. Näme biz Izrail Palestina bolmaly? Näme sebäpdi? Han sebäp barmy şoňa? Ýok. Näme biz Irak bolmaly? Sebäp barmy şoňa? Ýok. Egerde hiç tat etmesek, onanyň döwlet ogullar, onuň öz bombasy eder. Beýlik döwletler şunu silaha ýaly. Onuň biz Irak ýaly boluruz. Hiç tat etmesek. Ýöne şuň kunna biz näme Irak deňe ýaly? Biz tek o derece baramdyk. Ýöne barp biler. Şoň üçin biz şoňy eltjekkä bolup size düşündirip durşulardyr. Ine ananyň men ata babalar bizim başgalamyzda hemmesi ýa-ni öz halkymyzyň adamlary. Ata babadan gelýän. Ýat adam ýok. Men näme şul men ata babadan gelýän taryhymy, ata babadan gelýän ýa-ni aňardan gelýän bizim liniýamyzy men bir kimdir bir arkada diýen bir haramdada başlamış dedi. Gurban ula ýa öňe olmayan serdara gidilmeli. Näme men öz watanymy şuraya gidirmeli. Näme men bar aňrym ölen ata-babalaryň mazarlyklaryny şuraya gidirmeli. Näme sebäpli? Men şonuň ýatan ýerlerini hormat goýup fiil atman, ýa-ni şul iksan kezzaba şolar sürdürmeli. Näme sebäpli? Siz şuraya pikir eden ýokmy? Ýa siz inni doğun gardaşyny geçdiňizmi? Ýa siz dogry unutdyňyzmy türkmenligiňizi? Biz türkmenler bizi yıkıp bilen bolmady. Biz wagtynça basyp aldylar, biz ýene de allyk rolumuzy. Häzir şoň wagty geldi. Bizde ýagy daşyndan gelmedi, içinden öredi. İksan kezzap geldi. Halkyň sadaglygyny, halkyň ýa sabırlygyny ulanyp türkmen halkyny gyryp başlady. Şunu getirdi. Indi men bir şu ýerde serdar bir aýtjak bolýan adam, halka da ýetirjek adam. Esasanam hukuk gorlamayan gulluklarını, başlıklarına ve öğülerini yetirecek adam. Ofisierler, şu harguluğundan, polis bölümünden, emheme gulluğundan, prokuraturada, kadiyetlerde işleyen ofisierler ve yönükü adamlar. Türkmenistan'ın şunkuni, bizim halkımızın şunk kösenyen unni siz getirdiniz. Gurbanul serdar da. Olar gıyırıp sizi çüylediler. Sizin halk çüylediler. Bir taraftan yallaklap pulu olacak bol, kezapçılık edip, bir taraftan yallaklap bedip üçün siz halkı, vatanı pikir etmediniz. Ağlaman özünüzü. Bize vapşe ağlaman. Men vatan üçün ediyen pohipsiniz. Siz özünüz üçün ediyen, hatta maşkalarınız üçün ediniz yok. Hatta çağın üçün ediniz yok. Sen häzir wezipede işleýän ýa-ni MKM polis erti götüňe depeler, makşa bolýan ýa basylardan sen çağan beýlik meňise polis zorlar. Allah wagtyp. Olam hakyny gorap bilmez. Men duş geldim şoňa. Bir aglap sanatdy. Sen çykyş edende men dinlemeýärdim, gülýärdim. Bu tamsyk näme diýdi. Men çağam zorladyr, men götüňe etdiler. Çağam zorladyr diýip aglyar. Näl men ýa-ni näme alaýyn diýip, arym alaýyn diýip. Allygyna maňa informasiýa berýär. Şunu aýt barada, şunu aýt. Ine men şu ýerde şaýat, şunu etdiler diýip informasiýa baryny berýär. Şunu sedim düşürsiň. Ministrler düşüp başlady. Siz kim? Gurbanlyň doganymy? Gulnawatmy? Ýok. Hatta Gulnawanyň 5 tane lubowny bar. Siz kim? Gurbanlyň ogul serdarmy? Ýok. Ya Gurbanlyň serdaryň ýa Gurbanlyň akdyklarmy? Ýok. Şuna ýeti ýok. Biz size
başka durmuşy arzu berýär. Täze durmuş. Adalatly, wezipeli, hormat size goýulan durmuş. Sizin jemgyýetde, döwletiň içinde bir uly yeriniz, ornuňuz bar döwleti biz size arzu edýär, hödürlýär. Şonu etmek gatansa, siz şu haramdadary gollap, yallaklap, ýa-ni ministrligiňizde diňe dogan garnaşy, nemen Gurbanly Serdarym. Şonuň aýdanyny edip ylgap, halky unutup, kasam aýdanyňyzy ýatdan çykaryp, pullar alyp, gyýlary zorlap, urup, öldürüp, şuny halkyň oğuna alyp, şuny halkyň ýagdaýyny siz getirdiňiz. Gurbanly Serdar dälmi? Gurbanly Serdar gyýlary bir gaty gitse bir 10 san gyýy zorlap öldürendirler. Galynlaryny siz öldürüp, zorlap öldürdiňiz. Gurbanly Serdar däl. Gurbanly Serdar däl ol görgüli buljogluny izolatorda urup öldüren Gurbanly Serdar däl. Sizin işgärleriniz, sizin dostlaryňyz, kollegalaryňyz, siz şul durmuşyň hakyky şu derejä getiren sizler. Mundan beýlek yallaklap dursaňyz, mundan beýlek halky ýa-ni gabrasy gorsaňyz. Halkyň hal ýagdaýyny doly ýa-ni öldürürsiniz. Men näme size diýen? Gurbanly Serdar döwleti dolandyran ok. Soňky 5-10 ýyllarda siz %100% döwlet dolandyp gelýär. Şondan ötüş ýok. Şondan azatlyk ýok. Şondan ýa-ni adalat gorap bolanok. Sizin elinizde yara, army hemme zat. Siz Türkmenistan konstitusiýasyny goramaly güýçler. Şu güýçler bolsa Gurbanly Serdar öýlerini geçirip konstitusiýany unudyň, halkyň sizden şolary sorajak ýok bizden başga. Biz özümüz saýlan prezidentler bize yallaklan bizim aydınımız edin deyip size ayyalığın sizem bir samsyk ýaly şu samsyklar dinle samsyklığımız edin yani. Ine hakikat. Yana doğru mu Serdar? Doğru Murada. Hada illeşler hem bizi dinleýänlerine de sag bolsunlar, nimelerini hem ýazyp otyrlar. Hakykatdan bugünkü günne öňümüzdäki gelecek günlere, gelecek aýlara ýakyn wagtda belki bir zamanan bellemeli we motivasiýa halky motiwirleýän, halky gowy eşeretli durmuşa gönükdirýän hereketlere motivasiýany güýçlendirmeli. Sebäbi gün-günden halkyň ýagdaýyny kyn güne salyp otyrlar, gynap otyrlar, zorlap otyrlar. 5 ýyl saňyk trolling geplemegi bilen olaryň gepine öňs bermeliler. Bir herekete dowam etmeli. Elbetde ki belkem biziň ata-babalarymız hem 94-95-nji ýyllarda hereket edenlerine bu işin başına barardılar. Çünkü alak internet mümkinçilikleri bolanlar. Bugünkü günde internet mümkinçilik bugün var ve biz o işi devam ettirip tamamlamalı nesip bolsa. Bu hareket dün başlanak, öňgün başlanak, yıllarça öň başladı ve entägem bunu ýadyna saklayan adamlar var ýurdun içinde daşynda. Ve inanýarsam ve Allah Taala bize yardım etjekdir zalyma garşy görüşde. Şimdi diyecek bolýan Murada, gene de ýurtdaşlar sag bolsun dinledikleri üçin. Bu hökümet özüniň gadyn çukuruna özü düşüp otyr we bunu gün geçdikçe udasteberýatsa edýäs ýurduň daşynda hem içindekiler hem şolaryň gün-günden batyp barýandyklaryny öz lezzet nemesiniň içinde özüniň içine çykyp bilmän oturandyklaryny biz görüp otyrys. Ve bize bu pursat geldi. İnşallah bu pursat ulanmaly. Bu kadar basit yani. Kän oýlanmana gereken därinde. Plan taýarlamaly, biçmeli, halk bilen düşünüşmeli, örkezmeli, variantlary nähili etmeli ve herekede taýarlyk görmeli. Aýgytladymy. Gerek bolsa aýgytladymy ikilik goýmaly. Türkmenistanyň halky aýgytladymy 2-nji ýüzýyllykdan başyna etik görkezmeli nesip bolsa azy birlikde. Doğru aýdýan Serdar, golýan. Hormatly watandaşlar, ýene bir kejik maglumat we Türkmenistanyň gelen men şunu aýdaýyn. Ondan biz efiri Serdar garşy bolmasa biz ýapaly. Ine Gurbanly halkdan gorkup başlady. Indi günne ýa-ni welaýatleriň hekimlerine, ministrlara buyruk berýär. Öz jaň edip welaýatleriň ýaşullaryna haýyş edin. Adamlar üýşmesin. Sadakalara, toýlara, zatlara baranlar öz hal ýagdaýy boýunça, durmuş boýunça gurrunlar etmesinler. Adamlar
kuşuşturun. Daşarda skameykalarda oturmasınlar. Üşmesinler, kafelerde yığınanmasınlar. Adamlar hiç üşmesinler. Üşyanını görseniz, yani durun deyip marda levapta hatta daşarda oturdan oklar. Häzir polis bölümleri awra ılgap oturdan oklar. Toyda sadakalarda yani polisler aylanyp adam üşmedi yani toy köpe çekmedi yani öňüňe bolýar. Adamlar siyasata goşulmasınlar. Adamın hal ýagdaýy boýunça hiç ýyldy gurrun etmeler. Hemme zat gülýäli, ýanky bizim watandaşymyz diýişýäli. Hemme zat gülýäli, paraga dapanymyz bar. Şol legendany, şol MHM metodikasynyň birinji pozisiýadaky ýanky sözlemi saklap halkyň aňyna guýmaly. İnterneti bekleň, VPN'leri edýänleri tutun. Yapın VPN'leri, Türkmen halkyny garank edin. Bular hiç informasiýa vermesin, diňe bir propaganda ýöretmeli, halka düşündirmeli, halky küşüşdirmeli. Hatta ziyaret edýän ýeriňizde, ýanky ol gonomçylygy ýa-da bir ziyaret edýän ýerimizde baranlaryňyzda bile üşüp barmaň diýip polis uçuskowlar ýanky talap edýärler. Uçuskowlar oğullarda indi bu adamlar biz näme saklaly? Ýa bular üşýärler, biz haýdy biriniň ýerinden ylgalyp polis bölümine ýüzlenýärler. Bize usulýene berin, bize ýetişilemdok diýip aýdýarlar. Hemme halky saklap bolunok diýip aýdýarlar. Gurbanyň ýokurdan basışlar edýär. Ine şuňky gurbanyň serdaryňky diýredinni boldy. Pol diýredi, şular ýeňildi. Indi bunu diňe dewlete topory, demokratik opozisiýa topory däller, ykdysadyýet ýykýan bolary. Türkmenistan'da teknolojik katastrofalar yıkıp başladı. Ekolojik katastrofalar yıkıp başladı şuları. Ve sosyal durmuş yani yıkılıp şuları batışıp başladı. Bunun gidecek kaçacak yer kalmadı. Değişik kalmadı. Yani şunun için Kur'anlı siz yaşlılık hükmüne yaşlılık hükmüne yüzlenen akıllı olsanız patinkalarını yanıp kaç gidin hadir. Entek canımız vaka. Halk sizi koyvermeyen. Poğunu kutordunuz. Halk gıdık dur hem yerde. Bize aydyan bir adama signal verin biz alyaşılır deyip. Biz halkı aragana tanıtımız gelen o. Şunun için halkın köp bölüğü oyunundan halk kalır. Biz kömür ederiz. Şuraya alayım. İnşallah. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz yine şu gepleşigimizi gutorýas. 2-nji, 4-nji we 6 bazı günler gepleşikler durur, gider. Yani başka günler men çıkış edilemem. Yani vaktim yok. O yere bir yere gitmeli olýas. Yine diňe menne serdaram çıkış eder, başka da aktivistler çıkış eder. Yine men gurnap biljek çıkışlarma yine şuraya media grupda biz ýanky ılalaşýar. Yani şuraya nime diýär? Biz aktivistlarny edýär. Diňe çıkışlarda başka da atlan edýär. Yine sizden bir haýyş videolar paylaşın. İçinde aktif olun. Öz hal durmuş ýagdaýyňyz barynça durman beýan edin de beýleki vatandaşlarymyzdan soran sen ýagdaýyň näýdi? Biz nire barýar? Näme etmeli? Şu toraw berip durun hem ýerde. Hemmeler şu toraw öz kelletine bersin. Oho, biz näme etmeli? Bular belli. Indi biz näme etmeli? Şular şeýle. Şunu bizi diňe ýa gawralyp gidýär. Indi biz näme etmeli? Men näme etmeliyim? Men maşgalam bilen näme etmeliyim? Yani şu toraw özüňiz berip gaýtyp öz siýasatyňyzy ýüredin. Men size bir zat aýdyn. Ine sen owada ýaşaýan. Ýol ötün, esen guly, kakan etraplar tapawlýar. Ine sen oturun ýerin, şu jaýyň. Şu daş töwereki zatlar sana hyzmat etmeli. Inanın, başga döwletlerde şol ýaly. Şo ýerde häkimlik barmy? Etrap häkimlik owsa we sana hyzmat etmeli. Sen barıp olurdan haýyş edip kapılaryny ýanky kapılaryny dejurs etmeliler. Şolar öňe gelip hyzmat etmeli. Şol sen aradan etmeli. Şurada polis bölümü var. Şol sana gelip aýlanyp durmaly. Hemme zat gowmy, hiç sadyň ogurlanmadymy, hiç kim azar bermek diýip aýlanyp durmaly. Seni gelip ýakandan tutup polis bölümüne akyp vurmap öldürmeliler. Ho. Hakyň goramaly. Şo ýerde MHM gullugy barmy? Ho, aýlanyp şu polisler halka kömek edýärmi? Häkimler kömek edýärmi diýip şo zatlar barlap daklad etmeli prezidenta. Konstitusiýonyň gurnulan gurumasy ýykylyp gelýär.
Yani gurnulun düzgün yıkılıp geliyor. Konstitusiya ünferen oklar. Hakları bozuluyor halkın. Hekimler hakları bozuyorlar. Polisler hakları bozuyorlar. Adam öldürüyorlar. Şu katastrofa irter deyip kurbanlı aytmalı. Kurbanlı stol olup şunu düzeltmeli. Hakikaten şeyle olmalı. Şoň üçin sen oturan yerinde daş töwerün sen üçin şol. Sen olur üçin däl. Sen üçin şoda. Şo ýerde mellek barmy şo sen üçin. Şo ýerde suwak ýamy şo sen üçin. Şo ýerde ýer toprak meýwe berýärmi şo senki. Sen üçin şol. Şo daş töwerindäki. Ine şu zatlar hemme döwletlerde bar. Näçe türkmen şu ýaly haklary daşar öde gidip ýat bolup, ýat ýerde, ýa-da adam bolup şolary alyp bilýär. Näçe Türkmenistanyna türkmen gраждан bolup, bizim başga döwletimiz ýok. Türkmenistanyň içinde türkmen gраждан şonu alyp bilenler. Düşünürmü maňa şonu? Näme sebäpli? Diýmek bir zat işler nokta Türkmenistanyna. Diýmek şo zat bolup bilen ok. Diýmek şo näme düzeltmeli? Yazın komentariyada şu videonun aşağına öz pikirlerini. Serdar, şunun bilen eger ruhsat bolsaň, bersen şu efirimde gutaraly. Şeýle eýem. Bir saat 20 ine soňky bir 30 sekund näme halkymyza aýtjak zadyň bolsa, arzuň bolsa, ýa nesihatyň bolsa aýtyp bilersin. Allah ezilleştir. Gönlüňizi bölmeň. Allah Taala Kur'an-ı Keriminde bildirýär musulman bendelere, iman eden gullarym maňa iman etsinler, bilini bir kuşasınlar we agzy bir bolsunlar diye. Agzy birlik bilen alınmajak gala ýokdur. Alarsam, üýtkedersem, ýurdumuzy gözelleştirersem nesip bolsa, zalymyň soňuna soňan eker isleýän ýarak bir diýerişiňe bir aýdýan sözi bar. Allahyň özü nesip etsin. Gözüňize gowy saýladyň. Dogry düşünes, ýurduň içinde de kyn, o türkde geçirenlere de kyn ansat däl, ey oňuşsa bolýar ýa-ni Allah Taala bendäni adamzady oňuşup ýaşasyn däl, hezil etip bahtly bolup ýaşasyn diýip ýaratypdyr bu dünýäde we her biriniz bahtly bolmana haklysyňyz. Sag olun. Sağ ol Serdar. Hormatly vatandaşlar, ine iyileşme Serdar gatgy udat diýdi. Siz adat bolmana haklysyňyz we bahtly bolmana haklysyňyz. Türkmenistanyň içinde şu bir zat bar bolsa, şol sizinki. Gurbanyň kam däl, Serdaryň kam däl, sizinki. Dogol derejede deň paýlanan zatlar bolmaly. Türkmenistan döwleti, sizin ýaşaýan ýeriniz, sizin daş töweriniz, sizin iş töweriniz adalatly. Bu adalatly bolmaly we adalatlyk hökm sürmeli. Ol bolmaly şol. Şonu biz hökman edämeli. Näçe biz beýik türkmen halky. Sag bolun, özüňizi goran, özüňizi seredin. Biz sizin bilen her wagt demokratik opozisiýa. Sag olun.